Dünya Türkmenleri. Gepleyer Azatlyk Radiosu, hormatly radio dinleyijiler, siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy prezidentlik saýlawy we Dünya Türkmenleri. Gepleşigimiziň ilkinji mehmany Dünya Türkmenleriniň görnükli wekili, Eýrandaky Türkmensähä Türkmenleriniň jemgyýetçilik öňdewarjylaryndan Yusuf İşan Nurtagany. Yusuf aga, ine türlü ýurtlarda ýaşaýan Dünya Türkmenleriniň durmuşyny, ine esasan şu Eýrandaky Türkmenleriň durmuşyny, Türkmenistanyň nähili ähmiýeti bar? Dünya ýüzünde ýaşaýan ähli türkmenler Türkmenistan bir ata watan hökümine tanylýan döwlet. Bu dünya ýüzünde ýaşaýan her bir türkmen bolsa, bizi şu Türkmenistanyň hökümet bilen döwlet bilen tanalýar. Şonuň üçin hem dünya ýüzünde ýaşaýan ähli türkmenler Türkmenistanyň geçiriljek prezidentlik saýlawy muhim mesele we ähmiýetli mesele bolup bilýär. Sebäbi Türkmenistanyň ata watanymyz diýip tanýar döwletin we hökümetin hem şeýle saýat öwrümde. Weýründäki ähli halklar hem dünya türkmenleriň döwleti we hökümeti tanýarlar. Yusuf aga, ine Türkmenistanyň hökümetiniň dünya türkmenleriniň durmuşyna nähili täsiri bolýar? Ýa-da şu hökümetiň alyp barýan işleriniň tagallalarynyň ýa-da siýasatynyň şu dünya türkmenleriniň durmuşyna nähili täsiri bolýar? Şoňa nähili baha berýäňiz? Eger Türkmenistanyň hökümet başlygy her kim taýlansa da dünya türkmenleriniň durmuşyna ulu täsiri bolup biler. Sebäbi Türkmenistan hökümeti şol aýdyşy ma'lumdyr, lider hökümetine we bir türkmenleriň hem bir garap diýen göz tikýän ýerler bolan soň dünýäniň her ýerinde ýaşaýan türkmenler gol astyna saklap, bolala bolajak zorluk we yaramaz ýagdaýlary hem diplomatik suratda, syýasy suratda gorap we haklaryny soramaga ýardam beripdiler. Emma şu wagtda çelli diňe özümde arka bolan Türkmenistanyň ilkinji prezidenti merhum Safarmat Niýazow. Niýazowdan onu kömek getdi, Niýazowyň täsiri boldy diýäňizmi? Täsiri boldy. Sebäbi ine bilşiňler ýaly şu bilen oly şahyrymyz Matumly Tarawy Sözkerwanyň täze dünýä türkmenleriň biçonçy şoň döwründe şoň ubersularyň başyna uly jaýlar tutulyp ol prezidentlik özü näçe tawa türkmen heragelsatda türkmenleriň şeýle belli bir şäher bolan hükümet hawta gelip türkmenler bilen görüşip şeýle dogulum diýip pataşyp hemmesini berdim soraşyp ýokdyklaryny bilip gitdi. Şondan bäri Türkmenistana türkmen şäherden gelip bir halyny nähili diýip gelip prezident ýa döwlet hökümet adamlar gelip bizden hal ýagdaý soranýar. Gepleyer Azatlyk Radiosu, hormatly radio dinleyijiler, mehriban dogonlar, siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy prezidentlik saýlawy we Dünya Türkmenleri. Gepleşigimiziň mehmany Eýrandaky Türkmensähä Türkmenleriniň jemgyýetçilik öňdewarjylaryndan Yusuf İşan Nurtagany. Yusuf aga, şu Berdimuhammedowyň prezidentlik döwründe Dünya Türkmenleriniň durmuşyna näme ütgedi ýa-da nähili ütköçüklikler boldy? Şu arada da maglumat beräýäňiz. Safarmat Niýazow döwründe ene bir ara gatnaşyklar boldy. Türkmen şu serhetlerinde garany soýlaryna gudurdy, ýokardy, ene Batyýran tarapy şeýdäki türkmen dogallar, aňyrdaky dogallar bilen aňsatda gatnaşyp gelip durdular görünýär, şeýdip bildiler. Anam ara gatnaşyk söwdalar boldy, çeneden söwdalar diýersin ele. Ene şu söwdalaryny Berdimuhammedowyň döwründe belki İranlyk türkmenlerde çyn ýapyldy. Ene görünýär şeýle bilip bolan okdaýynda da wiza bilen gaty tölebilen kan baha pul төлep gitmeli bolýar. Baranda da beýde Kember yol hökümetiň adamlarynyň aslında bolmaly şeýle eşitleýärler. Bilmem muramda gitýän adamlar şeýle görünýärler bir de. Onuň üçin hem Türkmen sähradan Iran'da ýaşaýan türkmenlerden kelip ol halanmaýar. Yusuf aga, sözüňizi bölýän bagyşlaň. Ine siz il adam taý halkyň içinde gatnaşyp beren adam, jemgyýetçilik öňdewarjylaryndan ine edil ýaňan bir ýerden bir şakylykdan geldiňiz. Şu Iranaky türkmenleriň arasynda Türkmenistanyň geçirilen prezident saýlawy arada bir gep gurrun bolýarmy? Gurrun bolýar, o bolmasa bolmar. Sebäbi biz her ýerde ýaşadak türkmenler bir-birine oňuna, gözüne, baktyna göz tikýär. Sebäbi Türkmenistanda biz şol aýdyşymyz dünýä ýüzünde türkmenleriň bir döwleti bar. Hem Türkmenistan şu ata watany tanýar. Onu şeýle bolup geçýän her bir syýasy gurrunlar, her bir hökümet işleri, bäzä ýaşaýan türkmenler, dünýäniň her kundynda ýaşaýan türkmenler bir olakan muhim mesele. Onuň üçin bir her jemgyýet Türkiýanyň şol taýplar bolsa, umyt etmek, şol umytlaryň berdiňi, umyt etýärmiz
gelecek 10 fevralda geçirilecek sayloçulukda bir demokrasi we azatlyk bu baskınsız suratda geçirilen sayloçuluk inşallah Türkmenistan'da yaşayan Türkmen oğullarımız isteyen prezidentin sayloçuluklar sebebi bu onların medeni ve kanuni hukukları o millet yaşaylı hukuklarına meşgiller. Bu sayloçuluk geçsin azatlyk orada hukuku demokrasi millet öz isleyen adamların saylap bilsinler inşallah her kimde olsa ayağı düşsün diyenler yani Türkmenistan'ın bu ehmindar merhametli bir ılımlı bilimli adam saylar. Yusuf ağa, bu Türkmenistan'ın halkı için, dünya Türkmenler için. Dünya Türkmenler'in zan sağlık arzu ettiği her yerde yaşayanlar onu başladık. Bozun ilmidan bir yılda haber alıp dursunlar. Şu cemiyetçilik ara kurulmalar vardır. Sonra cemiyetçilikler yüzünden masum olan belli gulları yanakya başka bir gullarda saylavçılıklarda şu yanak gullarda bir tutuşmanın müddet yarın. Öz evitinizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz biziň WKontakte hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine azat habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetinizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly radio dinleyijiler, mehriban dogonlar, siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy prezidentlik saýlawy we Dünya Türkmenleri. Ana ýaňy Dünya Türkmenleriniň adyndan Eýrandaky Türkmen Sehra Türkmenleriniň jemgyýetçilik öňbaşçylaryndan Yusuf Nurtagany bilen geçirilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gelinginde bolsa Ýewropadaky Türkmen diasporanyň garaýşlaryny, pikirlerini öwreneliň. Indiki söhbetdeşimiz Ýewropada Türkmen diasporanyň wekillerinden ýazyjy, şahyr, metbuat işgäri, şeýle-de Gün Neşriýat Birleşiginiň ýol başçysy Akmuhammed Welsapar. Akmuhammed aga, Ýewropadaky Türkmen diasporanyň durmuşyna Türkmenistanyň nähili ähmiýeti bar? Şeýle-de Aşgabat hökümetiniň Ýewropadaky Türkmen diasporanyň durmuşyna nähili täsiri bolýar? Ýa-da olaň bu urda edýän işlerine, aladalaryna siz nähili baha berýäňiz? Ýewropadaky Türkmen diasporasy Türkmenistanyň, Eýranyň, Owganistanyň, Irakdan hem Siriýadan gelen türkmenlerden ibaret. Ýewropa Türkmen diasporasy elbetde Türkmenistanyň halkyna da döwletine de ulu hormat goýýar. Sebäbi adam öz ata watanyna, öz halkyna, milletine hormat goýman bilmez. Ýöne gynansak da bu hormat bir taraplaýyn bolýar häzir etjenni. Diaspora öz ýurduny, öz halkyna, döwletine hormat goýýar, emma Türkmenistanyň döwleti öz gezegine Türkmen diasporasyna, şol sanyny Ýewropadaky Türkmen diasporasyna hormat goýanok. Arada hiç ýyly ynam ýok. Oň düýbünde de Türkmenistan hökümetiniň daşary ýurtlardaky şol sanyny Türkmenistanyň Ýewropadaky diasporasyna bir hil ynamsyz garamagy sebäp bolýar. Akmuhammed Welsapar aga, bagyşlaň sözüňizi bölýän şu ýanky aýdyşyňyz ýaly şol Ýewropadaky Türkmen diaspora bilen Aşgabat hökümetiniň arasyndaky gatnaşygy goglandyrmak üçin näme etmeli? Inni şo gatnaşygy düzetmek üçin etmeli zat arada bir ynam döredilmeli. Onam ilki bilen şol Türkmenistanyň hökümeti şol barada alad etmeli. Akmuhammed Welsapar aga, Berdimuhammedowyň prezidentlik döwründe Ýewropadaky Türkmen diasporanyň durmuşyna näme ütgedi ýa-da nähili ütgüçlükler boldy? Ýewropadaky Türkmen diaspora şu geçirilen prezident saýlawyndan näme garaşýar? Şoň bilen gepleşigimizi jemlesek söz sizde. Aşgabatdaky resmi Türkmen hökümetiniň Ýewropadaky Türkmen diasporasyna hiç ýyl täsiri ýok. Şol täsiriň bolmagy üçin ilki bilen arada ynam döremeli. İki taraplaryň hormat ýok ýerine elbetde täsirim bolup bilmez. Onuň ýene bir zady gözüňde tutmaly, bu taýda ýaşap ýören türkmenler eýem hakyky hökümetiň saýlawlaryň nähili bolmalygyny gowy bilýärler. Ana şu wagt saýlawlar gelip ýetdi. Bu taýda oturan Türkmen diasporasy gaty gowy bilýär Türkmenistanyň prezident saýlawlarynyň o taýda hakyky saýlawlaryň ýokdugyny. Egerde hakyky saýlawlar ýok bolsa, onu geljekde o taýda ýene-de biziň pikirimizçe Türkmenistanyny oýnatgy hökümet dörer. Onuň ol halkyň öňünde de hiç ýyly hasabat bermek borjy ýok. Sebäbi onu halk saýlanok, ol näme üçin halka hasabat bersin, näme üçin jogapkärçilik duýsun. Ýöne egerde geljekde saýlanjak prezident kimem bolsa, halkyň öňünde öz borjyny duýsa, halkyň ynamy bilen, duýgusy bilen oýnatmelärligini, şonu äsgermezçilik etmelärligini, şeýle äsgermezçilik eden diktatorlaryň soňunyň fajialy gutarýanyny gödeňine tutsa, onu geljekki prezident belki özünden öňkülen goýberen ýalňyşyny gaýtalamaz.
Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri.